Yurdumyzda gurulýan saglyk goraş idaralarynyň binagarlyk babatda ýokary ölçeklere, milli ehenlere laýyk bolmagyny üpçün etmekde, şäher gurulşyk işini ýokary derejelere ýetirmekde, saglyk goraş idaralarynyň binagarlyk gurulşyk taslamalary işlenip düzülenni, dünýäde gazanylan oňyn tejribeleri, innowasion tehnologiýalary, ýöňdebarjy inženerçilik, binagarlyk, birik işlep taýýarlamalary işin ulanmakda, hemde taslama we binagarlyk işleri boýunça ýokary derejeli hünärmenleri taýýarlamakda, ýaşlary bu işleri çekmekde, almy oý pikirin we tem köçüşün gazananlaryny peýdalanmakda, alyp barýan ägir tury işlerini, şeýlekem saglyk goraş rabatda jemgyýetiň we döwletiň ýöňünde bitiren aýratyn hyzmatlaryny gödüňe ötüp, halk wekillerinden, ýurdumyzyň iri jemgyýetçilik birleşiklerinden, zähmet toparlaryndan we raýatlarymyzdan gelip gowşan teklipleriň itaatynda saglyk goraş we Derman senaty işgärleriniň güni münasibetli Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 81-nji maddasyna laýyklykda mejlisiň karary bilen hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň at gazanynyň arxitektory diýen hormatly at takyldy. Hormatly prezidentimiz mejlise gatnaşylara ýüzlenip Türkmenistanyň at gazanynyň arxitektory diýen hormatly adyň dakylmagyny uly sylyk hökümine kabul edýänini aýtdy. Şeýlekem döwlet daşlarymyz bu sylygyň gowşulmagynyň ata watanymyzyň güllä etmek ornuny mundan meýlekde ihlas bilen tutan ýerli işlemege borçly edýänini beledi we pursatdan peýdalanyp berilen şeýle ýokary baka üçin mehriban halkymyza tüý sürekden minnetdarlyk bildirdi.